Ýan habarlardan belläp geçmediýäle Ýewropa Birleşigi we Ukraina Kiýewiň gowşan ykdysadyetini dikeltmäge ýardym berjek 2 milliard Amerikan dollary möçberindäki qarz pul ulalaşygyna gol goýdular. Bu barada kärdeşim Gödel has giňişlik maglumat taýýarlady. Ýewropa Birleşigi we Ukraina ýurdun ayaga galýan ykdysadyetini goldamak üçin oňa 1,18 milliard dollarlyk qarz berilmegi barada şertnama baglaşdylar. Bu şertnama Ýewropa Birleşigine agza döwletleriň we 6 sany postsowiet döwleti Gürjistanyň, Moldowanyň, Ukrainanyň, Belarusyň, Ermenistanyň we Azerbaýjanyň liderleriniň 22-nji maýda geçirilen sammitinde gol çekildi. Associated Press agentligi Ýewropa Birleşiginiň makro maliýe goldaw programmasynyň bir bölegi bolan bu şertnamanyň Ukrainanyň ençeme reformalary amala aşyrmagyny we ýurdun ykdysadyetindäki problemalardan çykylgy tapmagyny talap edýär. Ýewropa Birleşiginiň indi berjek qarz puly Ukraina soňky 2 ýylyň dowamynda berilen kömegiň möçberini 6 milliard euro çenli artdyrýar. Ukrainanyň maliýe ministri Natalia Yaresko Ýewropa Birleşiginiň kömeginiň ýurt üçin aýgytlydygyny jurnalistlere aýtdy. This third macro-financial assistance package is the largest to date, as Vice President. Bu üçüncü makro maliýe goldaw toplumy şuň kun iň uly kömek bolýar we Ýewropa Birleşiginiň Ukrainanyň bu agyr döwürden geçip reformalar uğrunda öňe gidişlik kazanjagyny bildirýän ynamynyň subutnamasy bolup durýar diýip Natalia Yaresko aýtdy. And progress along our path of reform and transformation. Ukrainanyň ykdysadyety şu ýylyň 1-nji çäreginde 2014-nji ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende 18% pete gaçyp milli pulun kümmetlenmegine getirdi we ýurdun gündogorunda orsiýetçi separatistler bilen bir ýyla golay wagt bäri konfliktiň dowam etmegi bilen baglylykda maýa goýujylaryň ynamyny gowşatdy. Ykdysady kynçylyklar Ukrainanyň 23 milliard dollarlyk daşarky bergisini üzmäge ukybyny hem sonra gastyna goýdy. Şu hepde Ukrainanyň parlamenti daşary ýurtly kreditorlar bilen bergileri üzleşmek şertleri maslahat edilýärkä, hökümetiň bergiler boýunça tölek tölemezligine hukuk berýän kanuny kabul etdi. Bu hereket Orsiýet tarapyndan negativ reaksiýa döretdi. Ukrainanyň ortaýada 3 milliard dollarlyk bergisi bar we ol şu ýylyň aýygyna çenli tölenmeli. Ortaýat Ukrainanyň äkli bergilerini wagtynda üzmegini talap edýär we Kiýew täze kanuny kabul etmek arkaly munyň öňüne böwet salmak taýplýar. Ukraina Ýewropa Birleşiginiň mali goldawyndan goşmaça Halkara Valyuta Fondundan 17,5 milliard dollarlyk garzyň berilmegine we munyň bilen daşary ýurt valyutasyndaky öz rezerwlerini güýçlendirmäge umyt baglaýar. Şeýle Rigada bolan sammitde Ýewropa Birleşigi Ukrainada, Gürjistanda we Moldowada kiçik hem orta biznesi goldamak üçin 200 milyon euro möçberde mali kömegini üpçün etmegi wada berdi. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizde goňşy Owansany değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky bir näçe ýylyň dowamynda Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Jowzjan welaýatynyň Akça etrawyna agyr çaknyşyklar boldy. Etrawa ýaragly söwüşçüleriň çözmegi netijesinde ýaşaýjylaryň aglabasy etnik türkmenlerden olan ilat öz owalaryny terk etdiler. Emma ýakynda söwüşçülere garşy uly harby operasiýa başlandy. Jowzjan welaýatynyň häkimi Hacı Baymurat Goýunlynyň aýtmagyna görä, şol çäranyň netijesinde söwüşçüler etrapdan kowulyp çykar. Ol aýratynam şol çaknyşyklarda ölen söwüşçüleriň aglabasynyň yerliler däli beýlik welaýatlardan hatda daşary ýurtlardan gelen godalançylar da ony görüň berýär. Jowzjan welaýatynyň häkimi Baymurat Goýunly bilen Kawla kabarçymy Şamerdanguly Murady söhbetdeş boldy. Akça Meňejik Murdiýan etraplarynda jeňçilere garşy harby operasiýa başlandy. Harby operasiýa netije berdimi? Harby operasiýa başlap gowy netijeler berdi. Jena urşanlar Akça etrapyna Akça hakime oluluş, obalar ýaşaýatlar örden çykarylyp iýe çekildi hemmesi. Olar harby operasiýada iýe çekildi diňiz. Jeňçiler nire çekilýär? Olar bazylary dağa gitdiler, bazylary Hamiyat tarap gitdiler. Hamiyat etrawyna da jeňçiler gaçyp geçdi diýdiňiz. Hamiyat etrapynda öňüm jeňçiler bar. Hamiyat etrafı Türkmenistanyň serhet ýakynynda ýerleşýär. Size göre olaryň şo Hamiyat etrawyna gaçyp geçmegi näil ýagdaý durup biler Türkmenistan üçin? Olan elbette Türkmenistan bir memleket, o memleket bilen anqyçylyk taşlamak atyr asan gelmeýär, çünki olaryň şo bir sany köpçäl boldyň aşda giden bir ameliyat geçdi. Şo gaçyp gitmege bir Hamiyat olar üçin ýaxşyrak.
Çünkü orada cengeller var, bukup getiren yerler var, şöyle meseleler hamiyet tarafta var da ana Türkmenistan için öyle bir hop bolmaz mı derdi? Hamiyapda onlar için yerleşmege amatlı yerler var şeyle mi? Ama çağgeler var, cengeller var, su var, taşlak kızınatlar var. Şöyle bir yerler var da şunun için gizlenmeye katı oldu atar. Cenab Hakim Akça etrafında Mürdiyan Meňejik etrafında henidim şu ovalarda jengçilerin Talibanın gezip yörendigi çıkmandygy aýdylýar. Talibanlar henidim ovalarda bar diýär-da. Şu aňardan gelen talyplar yaraly ölen ýetenler şu taşdan gelenler bolmaly. Çünki şu etraf talyplary olu her ýere gaçyp siňip öldürün. Görkezme şolary öňe sürüp olarama hiç bir ýere gaçyp bilmän köprek yaralanan şu taşdan gelen Faryab vilayetinde we Balx vilayetinde we daşardan gelen talyplar köp şöyle olar yaralyp agram şolary düşdi. Ne köprek şu etrafdakiler gaçyp sakladylar. Olar nabaratlyk edip şöyle ýagdaýa düşdiler. Akçanyň haýsy obasynda häzir hem Talibanlar bar. Beşe köprekenden çıkan bolmaly. Şonda bir geceden gelip zaret öldüler de ne öyle bir bağlan koyulan yok ýa. Her ýerde gezip öyle edip öyle öňki ýany üýşüp şeňer alyp uruşup öyle ýagdaýa düşmeli inşallah. Awgan güýçler ýa-da çekildimi ýa o ýerde heniden barmy awgan güýçleri? Bizim öz güýçlerimiz Joýjan welaýatynyň güýçleri bar. Daşadan kömekçiler gittiler. 3 günlük dolankyş. 3 günden götürdüler soň gittiler. Özlerini saklap, Joýjana saklamaga mümkinçilik bar. Gerek bolsa daşadan güýç dilemek mümkin. Joýjanyň ýaşaýjylarynyň aglabasy türkmenler, jengçileriň türkmen owalarynda yerleşmegine nähil düşünmeli? Näme aňlatýar size göre? Türkmen olar bir düşünen ýoklar. Bizler Türkmen halka öyle ýagdaýa geçmek hiçbir zerur dal. Türkmenler şu Taliban döwresinden gördüler. Şondan bir olum edip durun işi ýok. Hemmesi gaçyp ketip gittiler. Şu hazırdaşýanlar hemmesi gaçdy. Häzir bular herkesine biraz artaksa şoňa begenip ýörler da, mana sen hakim, sen komandan, sen diýip ýörse şoňa begenip edip, man şöyle boldum mükam diýip düşünmän ýören oglanlarymız bar. Uruş bilen öyle bitjek zatlar da olar Talibanyň 5 ýyl döwresinden gördüler. Şondan olam bir eden işler ýok. Şu hazırdaşanlar öte kaçıp gelip otay gittiler. Hiç saklayan bilmediler. Başa bu öňüşdiler. Şu hazırdaşanlar hiç saýdan ýokdy berdi. Joýjanda yerli ýaragly toparlar döredi türkmenlerden olar şu jengçilere garşy göreş alyp barýar. Olara kömek etmek mümkinçiligi ýokmy? Halk şu Talibandan teň getirip özlerini dörettiler. Şöyle ýagdaýda ýaşaýarlar, kynçylyklary bolmaly. Ýene onu aýratyn olar üçin bir butuja bize gelenýär, olara bermäge hiç bizim şahsan welaýatyň mümkinçiligi ýok. Şu emniýet tarapdan aýda bir berilmeli mümkin. Ýene öyle bir ýagdaýda da alalongy bir ýokary ýagdaýda hiç mümkinçiligi ýok. Şoň üçin gynanýan ýerler bardyr. Halk onlara kömek etýär-de şeýlemi? Halklar kömek edip, halklar goldaşıp, öz mantykasyny özleri aman saklap, şöyle edip durulur. Söhbetdeşlik geçirip adatlygy getiren Şaýmyrdan oğlum Radi. Gepleşigimizi Türkmenistana has takygy Balkan welaýatyna değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Balkan welaýatynyň Nevitdağ şäherindäki Lomay Söwda bazarynyň ýapylanyny habar berilýär. Bu bazarda işleýän söwdägärleri bolsa Nevitdağ bilen Jebeliň arasynda gurulan täze bazara göçmeklik boýulypdyr. Täze bazara göçmeli edilen söwdägärleriň bu ýagdaýda nägiledi habar berilýär. Bu mesele boýunça Kärdeşim Gödel bu ýagdaý bilen ýakyndan gyzyklanan Aşgabatly grajdan aktivisti Nurberdi Nurmämmedow bilen söhbetdeşýärler. Nurberdi ağa, şu günler Balkanawad şäheriniň uly bazarlarynyň biriniň göçürilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň ýüze çykýanlygy barada maglumatlar gowuşýar. Haýsy bazar barada gurrun gidýär we ol nire göçürilýär? Şol bazaryň ady ilçine Aptawo diýip tutulýar. Onu Lomay söwdäler edilýär. Bäzir şol bazar ýapylypdyr. Şol bazarda işleýän söwdälerlerde Balkanawad bilen Jebeliň arasynda gurulan täze uly bazary, Gunnogor bazaryny diýerler oňa. Soňa göçmeklik, soňa barmaklyk teklip edildi. Nurberdi ağa, indi şu bazaryň göçürilmegi bilen bagly söwdägärleriň nägili bolýanlygy aýdylýar, nägili kynçylyklar ýüze çykypdyr. Näme üçin nägili bolýarlar söwdägärler? Lomoy söwdä bilen mesul bolýan söwdägärleri täze bazaryň ikinji etajyndan söwdä pavilyonlaryny almaklyk teklip edildi. Olar bolsa ikinji etaj, olaryň söwdäsiniň häsiýetine gabat gelmek. Sebäbi Lomoy söwdä
birinci etaje edilmeli. Ondan olar şu ýagdaýlar bilen bazar komy ýüzlenýärler, tom vilayet häkimine düz tutýarlar. Vilayet häkimi olary may aýynyň 20-sini kabul edýär ýerden. O kabul edenine ýanyna Patrik Soýuryň başlygyny çağıryp, ýanky gelinler kabul edýär. Kabul edişlikte tewdegärler özleriniň talaplaryny aýdypdyrlar. Egerde başgaça bolan ýagdaýda onu özleriniň lomoy sowda bazarynyň ýerine eden çykdyjylarynyň balan bölegini ýerine bermegi talap edipdirler. Emma olary şeýlerden berilmejek aýdylypdyr. Norberda Türkmenistanda umuman bazarlaryň dolanşygy sowda meselesi gaýsy döwlet edarasyna degişli kim şoňa jogapkär? Sowdagärleriň aýtmagyna görä olaryň bazary Türkmen Patrik Soýur diýen edara bagly. Häzirki Aljer jemgyýetiniň birleşigi bolmaly. Norberda indi siz şu ýerde nägilelik göreden meseleniň sowdagärlere ikinji gatdaky nokatlary teklip edenligi bilen düşündirdiňiz. Başga da nägilelikler barmy? Umuman şu bazaryň göçürilmegi sowdagärlere maddi taýdan nähili agramsalya nähili kynçylyklary döredýär we nähili mümkinçilikler göz öňünde tutulýar. Şol sowdagärleriň aýtmagyna görä şol täze bazarda olaryň kemmesine itlemese ýerem ýok. Ondan olar başga ýerlerden özlerine yer tapmaly. Ýöne hem ýerde olary öz haritlaryny satmagy, hem ýerde özlerine yer etmäge ruhsat berýär. Şonuň üçin olar häzirki ýagdaýda özleriniň şol lomoy sowda bazaryna yer almak üçin eden çykdyjlarynyň ulanylmadyk bölegini ýerine gaýtaryp berilmegini soraýarlar. Sowdagaryň biri özünün şol lomoy sowda bazaryna alan ýerine 50.000 ýakyn dollar tölenmegini, işlet başlan wagtynda barýa 3 ay geçenligini aýdanma vilayet häkimi buna özüňde diýipdir. Emma mesele eklenip ýagdaýda kanuny çözülmeli. Men elimde häzir Aşgabatyň Daýhan bazarynyň hem-de şol bazardan yer alyp sowda edýän sowdagaryň arasyndaky şertnama bar. Şol şertnamyň 4-nji böleginde şeýle ýazylýar. Şertnama eklenip görnüşdi. Ýatyrylan halatyny kärendesi bilen kärende berdiğinin arasında dolu hasaplaşıklar geçirilmeliler. Diýmek berilen pulun ulanmadyk bölegi türkmen kärendese gaýtaryp berilmeli. Şertnamada şuňalaky punktun baryny garamadan Aşgabatyň Daýhan bazaryna da işledilmedi. Sowdagärlere olaryň çykdyjlary gaýtaryp berilmedi. Kärdeşim gözelin geçiren söhbet eşligini dinlediňiz. Gepleşigimizde Lewap welaýatynyň gelip hoşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap welaýatynda sagdyn jemgyýet howpsuzlygy gullugynyň, yerli häkimlikleriň, arçynlyklaryň, geňeşliklerin işgärleri ýaşaýjylaryň melleklerine aýlanyp, olaryň ekin meýdanlarynda neşe ekinleriniň ekilip ekilmändigini barlap başladylar. Her ýyl hem geçirilýän we öňki ýyllarda may aýyndan iýun aýynyň ahirine çenli dowam edýän bu çäräniň şu ýyl noýabr aýyna çenli dowam etjekdigi habar berilýär. Lewapda habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumaty. Türkmenistan'da Göknar 2015 operasyası başlandı. Şu günler onun çäklerinde yerli häkimiýet we geňeşliklerin, sagdyn jemgyýet howpsuzlygy gullugynyň we beýle käwr kanun goraýjylaryň işgärlerinden düzülen toparlar, o şäherçileriň ýaşaýjylarynyň melleklerine aýlanyp, olarda neşelik ekinleriň ekilip ekilmändigini barlaýarlar. Şeýle barlaglar Daýhan birleşikleriniň medeni zonadan uzakdaky ekin meýdanlarynda hatta gum içlerinde de geçirilýär. Çünkü geçen yıllarda şeýle daş yerlerde neşe ösümlüklerini ekip yetiştirmek synanyşyklarynyň yüze çıkandygy barada il içinde käwr gürrüňler ýaýrapdy. Barıp Soýuz döwründen bäri her ýyl geçirilýän bu çäre öňdiňe may-iýun aýlaryny öz içine alýardy. Onda mellek yerlerinden gülleýän döwrü şu aýlara gawat gelýän Göknar gözlenýärdi. Geçen ýyldan başlap Göknar operasyasy may aýyndan başlap noýabr aýyna çenli dowam edýär. Sebäbi indi melleklerden hindi kenebi, nas temmäkisi de gözlenýär. Ozallar nas temmäkisini östürip yetiştirmäge gadaganlyk ýokdy. Tutuş mellegine onu ekip yetiştirýän we satýan adamlar bardy. Lewap welaýatynyň Halaç, Atamrad etraplarynda nas temmäkisini östürip yetiştirmek bilen meşgullanýan tutuş owalar da bardy. Soňky ýyllarda temmäke garşy berk göresini gylan edilmegi
Yurdun kanunçuluğuna temmaki üstürüp yetiştirmek, nas yasamak, satmak bilen meşgullanyan adamlar bawatta cinayet jogapkärçiliginiň girizilmegi adamları maşgala biznesine öwürden bu pişesinden el çekmäge mecbur etdi. 2013-2014 ýyllarda Atamrar etrawynyň Astana Bawa Geňeşliginiň Gawasakkal owasynda nas temmekisini östürüp yetiştirmäge girizilen gadaganlyk owa adamlaryň arasynda nägeleliklerin döremegine hem sebäp bolupdy. Şonda adamlar nas temmekisini işsizlik, kärende yerleriniň meýdanynyň azlygy, olardan gelýän girdejiniň yeterlik dälligi zerarly östürüp yetiştirmäge mejbur bolýandyklaryny aýdyp, yerli häkimiýet edaralaryna ýüz tutupdylar. Azatlyk radiosuna bu hakda gürrüň beren Astana Bawaly ýigit Arslan owa ýaşaýjylarynyň ars şikayetleriniň netijesi galandygyny aýtdy. Ol indi owada nas temmekisini östürüp yetiştirýäniň ýok diýerlik diýinde sözüniň üstüne goşdy. Göknar 2015 çäresiniň gidişinde bu owalaryň adamlarynyň mellekleri, ýyladyşhanalar has berk barlanýar. Yerli resmilerden çäre başlanaly bäri velayatda neçe ösümlüklerini temmeki östürüp yetiştirmek synanyşyklarynyň näçesiniň ýüze çykarlandygy baradaky maglumatlary almak başartmady. Bu arada yerli metbuat serişdelerinde de habar berilmeýär. Habarçymyz Osman Halifowyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň mekdeplerine şu ýyl ilkinji ýedek 11-nji synp okuwçylar mekdebi tamamlaýar. Häzirki wagtda mekdeplerde soňky jaň dawarasyna taýýarlyklar dowam edýän mahaly okuwçylaryň bu dawaralar üçin ençeme çykdaja etmeli bolýandygy habar berilýär. Eýse bu çykdajylar nämeler üçin we näçe edilýär? Bu soraga Aşgabatda habarçymyz Murat Turwan öz maglumatyna jogap berýär. Geçen yıl hara kesmeden soň orta mekteplerine indiki hepdeniň başynda 25-nji maýda soňky jaň dawralar geçiriler. Mälim bolşa ýurtda täze bilim konsepsiýasyna geçilmegi, ýagny orta okuw möhletiniň 12 ýyla getirilmegi bilen geçen ýyl orta mektepler tamamlan okuwçy bolmady. Şonlukda orta mekteplerde soňky jaň dawrasy hem geçirilmeli. Häzir paýtagtyň orta mekteplerine bu dawra taýýarlyk işleri alınıp barylýar. Okuwçylar soňky jaň dawrasynyň aktanslaryna çykyşlaryna taýýarlanýarlar. Mysal üçin paýtagtyň Parahat 2 mikroraýonunyň 55-nji we 52-nji mekteplerine şu ýyl okuw tamamlajak okuwçylaryň waz, kurs tepdi ýaly tanslaryna repetisiýa geçýändiklerini görse bolýar. Bu taýýarlyklar bilen birlikde düýün mekteplerde bu dawra bilen bagly käbir ýagdaýlar barda molumlaryň arasynda ýygnaklar geçirilipdir. Bu ýygnaklarda okuwçylaryň soňky jaň dawrasyna mektep formasyna bolmalydyklary, hususan gyýlaryň egin eşikleriniň erkin bolmaly däldi aýdylypdyr. Şeýlede käbir kafe we restoran ýa ýerlerde oturuşuklaryň gurulmagynyň o diýen goldanmaýandygyny, egerde şonuň ýaly dawra gurulaýynda hem okuwçylaryň ýanlaryna molumlaryň hem gölegçilik etmedikleri barda molumlar aýdylypdyr. Orta mektepler tamamlamaly uçurumlar hem şu wagtda pul goşup başlapdyrlar. Bu goşulýan pullar esasan olaryň molumlaryna sowgat we soňky jaň oturuşy üçin ýynalýar. Elbetde egin eşik üçin hem çykdaja edilýär. Okuwçylaryň goşýan pullar köplenç mekdebiň ýerleşýän ýerine ýa-da mekdebiň öz borçly aglyk statusyna hem bagly bolup durýar. Mysal üçin agly diýilen mektepleriň käýerlerine oturuşy üçin azyndan 100 manat goşulýar. Elbetde bu çykdaýjylar okuwçylaryň enatalarynyň gerdenine düşýär. Egin eşik üçin 200 manat, olaryň soňky jaňlaryny belleje kafeler üçin bolsa 80 manat bermeli. Munyň üstesinde uçurum foto albomu üçin hem 60 manat pul goşýarlar diýip, şu ýyl ogly orta mektebi tamamlayan we özüni çağır diýip tanadan Aşgabatly Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Mektepler tamamlayan gyýlaryň soňky jaň dawralaryna edýän çykdaýjylary oglanlaryňkydan hem köpräk. Parahat mikroraýonunyň ýaşaýjysy Aýnawat uçurum gyýynyň egneşi üçin 400 manat çykdaýjy edipdir. Mundan başga da ýokarda belläk geçilişi ýaly uçurum okuwçylar molumlar üçin sowgatlara hem pul goşýarlar. Bu sowgatlar durdur bolup bilýär. Olaryň arasynda ýuwelier önümler, ýüzük, gymmat bahaly mata ýa-da konwerte pul salynıp berilýän halatlar hem bar. Bu gymmat bahaly sowgatlar esasan klaslarynyň klas ýolbaşçysy we mekdep direktoryna berilýär. Bu hyl sowgatlar hem goş
goşmasa çykdyjy bolýar. Adatlyk radiosyň söhbetde şulan Aşgabatyň ýaşaýjysy Aynabatyň aýtmagyna görä bu hyl sowgat üçin gyzyň klasynda 80 manatdan goşupdyrlar. Ýene sanyjy günlerden evlerine üstaşyr uçurum diýilen zer şaýlan lenta daklan mektep okuwçylary Aşgabatyň köçelerini, selgählerini, kafelerini doldurarlar. Soňky jaň dawarasy bilen bagly geçirilen bayramçylyk şäherleri adatça Aşgabatyň Watan we Türkmenistan kinokonsert merkezlerinde ilham selgähine we döwlet sirkiniň öňündäki meýdançyda geçirilýär. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Maddi taýdan ýeterlikli bolmady käbir maşgallaryň soňky jaň dawarasy üçin edilýän bu çykdyjylary tölemäge gurbunyň çatmaýanyny aýdylýar. Türkmenistan habarçymyz Soltana Çelwa bu mesele bilen gyzyklanyp şu ýyl 11-nji synpy tamamlayan mektep okuwçysynyň ejesi bilen söhbetdeş boldy. Daşow delaýatynyň Gurban Soltan eje etrafyndan özüni humaý diýip tanışdyran pensionerden soňky jaň dawarlarynda edilýän çykdyjylar we onuň öz maşgala büdjetine ýetirýän täsirleri barada verdi. Neşil mektep okuwçylary ilkinjide 11-nji klasda mektep okuwçylaryna gotardyş ýyly hasaplanýar. Şu mektep okuwçylaryny 11 gotarýan okuwçylaryň nähilek çykdyjylary ýüze çykýan mektepde. Olaryň häli şu wagtça çykdyjy öýlek diýdiler gölenim bize şu bir websayt surat üçin berdim pul. Onu maşga çykdyjy mugallimlere biz aňyr alyp bermeli. Şu ortany bedemeli diýerler, şoňa da bersem şoň bilen okuw tamamlarlar. 11 gotararlar, şoň bilen bitirerler okuwny diýen umytym bar. Ýa-ni bu surat üçin, ýa-ni aksam gurnama üçin, mugallimlere aksam gurnama üçin näçerek möçerde pul tarp etdiňiz? Websno üçin 200 manat aldy, beýle üçin 100 manatdan berersi otyrlar. Ortany bedemek üçin de, näme mugallimleň öňüne tarp etmek üçin. Şondan başga bir oypuskada şu gotardyşda bir meňdeş egineşik geýmeli diýilýär. Hasamşyk masalasy, gyýda okuwçy bolan masalalary agram talýar diýilýär. O ýerlerinde şular ýarak ýagdaýlar ýüz berýärmi? Hawa gyýda okuwçylary setge geýmeli, aýakkap geýmeli, zat öýle-öýle diýip şolara 1 milliona golay çykdaýynja etdirýärler. Şoňa güýji ýetmän, kynçylyk çekýän maşgalalar bolýarmy? Şo hemmeti bir meňdes geýmeli, şoň üçin azajyk meni ata çykdaýynja köpräçik boljak bolýar-da şo gyýçagalary. Şol öňkü gök ýaşyl köýnek bilen baryp şoň bilen bile gotardaýanda bolmaly, onu ýöne şol başgaça geýinmeli diýip şo ýerine nemetýärler-de çykdaýynja etdirýärler. Indi şol bir meňdes geýinmelen gyzyl pomak matadan köýnek dikinmeli diýip şolara görkezmäni odal mektepden berýärdiler. Hawa mektepden berilýär şo. Mektepde şu meňdes geýin bir meňdes setgalyň ýa bir meňdes pombar halyň. Şo hyly ýagdaýlarda şolar aýdylan soň gelip şonu gurrun etýärler, otaň enata şoňa näme de tap bermeli bolupdyr. Deňinden galdyrmajak bolup. Otaň ol nam setýär çağa başgalary alsa sen alyp bermeseň diýip. Daşyň halkynyň kan şoň zatlary kan güýji ýeten azajyk ýagdaý pesräk ene ata işlemeye hiç ýerde. Şo mal wagtdan şondan bir satyp bir çay pulu, un pulu edilýär. Şonun maşgalada ýetene agamy satanyňam. Şu çäreler üçin edilýän çykdyjylar senin öz maşgalaňyza agram talýarmy? Şonu pensiýamyzdan berýäsine hem şetjek aýlyk çiň bolmasa, zatyň bolmasa pensiýamyzdan berýäs, çagan gowuny ýykyp bolanok. Özümiz şonu näme bir azajyk kemräk ýetegen bermeli bolýar. Habarçymyz Soltana Çelwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy bellikleňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimize hatura edip bilersiňiz. Şunun bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip oturýar. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlarynyň aýdylmaň.